On üçlenji gysmat dinde mejburçylyk ýoklugyň hakynda, mowzugymyzda bolsa imany kabul edilmeýän adamlaň hakynda, zenanlaň hakynda. Nahmedu we nusalli ala Resulil Kerim. Muhterem musulman doganlarym, Kur'ana bakaňda, Kur'any gözläňde nagadar eddaýy iman etýän erkekler, zenanlar bar. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýen adamlar bar. Mekke Medinäň adamlary, Kümüşdepäň adamy ýa Kelalaň adamy ýa Kümmediň adamsy däl ki bir tanylman ýeren ýer bolsun. Ýeriň ýüzünde behterin mekanyň adamlaryndan bolan gürrüň. Behterin ýerlerde ýaşap beren adamlar. Iki rekat nefil namaz okaýsaň Mekgede 100.000 rekat sogaby bar. Iki rekat Medine Nebide Pygamber Hudaýyň mesjidinde namaz okasaň 50.000 rekat sogaby bar. Şo porun bir gawy mekanlarda Lä ilähe illallah Muhammedur Resulullah diýen adamlar bar, emma Allah teberek we şolaň imanyny men kabul etmeýän diýipdir. Dilleri aýtýar diýipdir. Lä ilähe illallah Muhammedur Resulullah diýýär, ýöne dilleri aýtýar diýipdir. Ýürekden näme diýipdir? Aýatlaryny okyp birin. Nälekem sure Hujurat 14-nji aýaty barda oky, 28-nji paraň içindedir. Qalatil a'rabu amanna Araplar daş töwerekdäki dagda dümende gezip beren adamlar biz iman getirdik diýip aýtdylar diýýär. Iman getirdik diýip aýdypdyr, iddia edipdirler. Kaletil a'rabu amanna Araplar daş-töwerekdäki gezip ýören dagda dümen arap dä araplardan olar aýtdylar diýýär biz iman getirdik la ilahe illallah Muhammedur Resulullah biz aýtdyk diýip aýtdy diýýär. Emma Kul lem tu'minu aýt eý Resuly Huda şolara lem tu'minu siz iman getireňzak welakin kulu eslemna biz musulman bolduk diýip aýdyň. Siziň bolup berşiňiz mu'min bolmaklyk däl. Sen men iman getirdim diýip aýtýarsyň, ha sen la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdirsiň, emma amel kerdiň bilen bolup berşiň deň gelenok musulman dogan. Walakin qulu aslamna. Näme diýip Allah tebarek we taala iman kabul etmäpdir. Wa lamma yedhulul imanu fi qulubikum. Iman heniz ýürekleriňize girenok diýip. Ýagny siziň bolup berşiňiz Allah bilen pygambere görä-de. Wa in tuti'ullaha wa rasulahu. Eger Allah bilen pygambere görä bolsaňyz, La ýelitkum min a'malikum şeý'a. Allah Teala siziň padaşyňyzdan Allah hiç zat kem etjekkä diýipdir musulman dogan. Oň şu taýdan göze şundan gorkmaly. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip Yslama görä, Kur'ana görä ýaşamasak, mabada biziň imanymyz Hudaý Taalanyň makbul bolmasyn, ertir kyýamat gün Hudaý saklasyn, munafyklaryň jümlesinden, guruhyndan biz bolup turamaýly. Başga bir aýat okyp bereýin. Sekizinji aýat. Sekizinji aýat Sure Bakaradan Kuranyň başyndan. Ve minen nasi men yekulu amanna billahi ve bil yevmil ahir. Adamlardan bazylar bar biz aýtýarlar biz Allah bilen kyýamata iman getirdik diýip aýtýarlar. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýerler. Amantu billahi vel yevmil ahir diýerler. Emma Allah Teala näme diýýär? Ve ma hum bi mu'minin. Halinki şolar mu'min nädi? Imanly däl diýipdir musulman dogan. Şu aýatlar seň ýeňsäňi sandyratýan zat musulman dogan. Şo taýdan ýöne men musulman diýeniň bilen Allah tarapyndan makbul bolmaýar. Ýöne la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýeniň bilen Hudaý tarapyndan makbul bolmaýaň. Hudaý tarapyndan aýtýan imanly adam bolmaýarsyň. Belki näme gerek musulman dogan? Şoňa görä amal etmeklik gerek. Geçenki jeleselerde men muň hakynda başardym ony açyklap gürrüň berdim musulman dogan. Yslama görä ýaşamak, Kurana görä ýaşamak, dine görä ýaşamak, günä etsek çalymjak toba etmek, Eger günäkär bolupdy bir zatlar toba edilmän ýat, ýene kalbem peşiman bolup ýalbaryp gezmek musulman dogan, şi imanly adamlaryň sypaty musulman dogan. Eger imanyň iddiasyny edip-de, imana görä ýaşamasak, ertir kyýamat güni Hudaý tebarek we taala bizleri şu tada bir ulakam ryswa ýoklajak. Inälekem sure Hadidde On üçlenji aýat, on dördlenji aýat, on bäşlenji aýat barada oky. Şo tada Hudaý tebarek we taala Sure Hadid 27-nji paraň ahyrdyr. Allah tebarek we taala häki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamlar, emma Yslama görä, Kurana görä ýaşamadyk adamlar inälekim syrat köprüden geçmeli bolanda, şo tada her kim amalyna görä nur bolup şondan geçmeli bolýar diýýär. Emma häki ýalandan diýelle bar, diliniň ujy bilen diýelle bar, aýtýan kepleri bilen bolup berse deň gelmedik bar musulmanlar bar. Şolaň şu tada nury bolmany Hudaý saklasyn ulakam ryswaýa düşjekler. Aýaty Kurany okyp bereýin. Sure Hadid 13-nji aýat. Ýewme ýekulul munafikune wal munafikat Eý Resul Hudaý ýatla ol bir gününi ki erkek munafyklar, zenana munafyklar ýalandan la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip aýdan erkekler, zenanalar. Şol gün ýatla, näme boljak ýaly ol gün? Allazina aman lillazina amanu zuruna naqtabis min nurikum. Imanly adamlar syrat köprüden geçip barýarkalar, olara aýtýarlar, duruň, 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 näme? Naqtabis min nurikum. Biz de siziň nuruňyzdan nurlanjak. Dursanaň, biziň nurumyz ýok. Biz de siziň nuruňyz bilen bileje syrat köprüden geçeýin-le. Şonda aýdyljak olara, Qilerji'u wara'akum feltemisu nura. Baryň yza öwrüliň. Biziň nurumyzdan size peýda ýok. Ho, yzda nur paýlanýar diýip aýtýar diýýär. Gidiň, dünýäki dünýä gidip bolmaýar. Ýa hala yzda nur paýlanýar. Baryň nur alyň, nur getiriň Kyrat köprüden geçjek bolsaň diýip aýtýarlar diýýär. Şonda feduribe beýnehum bisurin lehu bab. Ara bir diwar çekiljek. Batynuhu fihir-rahme, iç tarapy jennet boljak, we zahiru min kibelihil-azab, o tarapy näme boljak, jähennem boljak. Häki la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dil bilen aýdan adamlar şo taýdan narahat bolup, ýaňky imanly adamlar jennete garşy barýarkalar, syrat köprüden sag-aman geçip barýarkalar, ýunadun hem gygyrjaklar, Alam nakum ma'akum, aýa biz siz bilen bile dädikmi? Daýy, daýza, ýegen, mama, kaka, baba, ýene bir zat, dogan, gardaş, meger biz bile ýaşamaýardykmy? Meger bir mesjide barmaýardykmy? Meger biz bile haja gitmedikmi? Kalu alam nakum yunadunahum alam nakum ma'akum. Aýa biz siz bilen nämi? Şonda aýtjaklar imana kalu bala ha hawa siz biz bilendiňiz ýöne walakinnakum fatantum anfusakum. Siz özüňiz fitne okladyňyz. Bela okladyňyz. We tarabbastum. Siz musulmanlaryň başlaryna Din diýip diýanet diýip ýören adamlaryň başlaryna haýsy bir bela gelmekdigini gözleşdiňiz, wertabtum hak dini inkar etdiňiz, bagyşlaň şek etdiňiz diýe. Towhidiň hakynda, sünnete mutabyk bolmagyň hakynda, dine görä bolmaklygyň hakynda siz şek etdiňiz, Kurana görä bolmaklygyň hakynda şek etdiňiz. We garratkumul amani, ýalan ýalan arzuwlar sizi aldady, aý 40 ýaş bar, 50 ýaş bar, beýder şeýder diýip şol günäkärçilik bilen ikilik bilen gaýtdyňyz. Hatta jaa emrullahi we garrakum billahil garur. Ta ki şeýdip ýaşap ýadyňyz, başyňyza ölüm geldi, ol aldan şeýtan sizi Allaň ady bilen aldatýar musulmanlar. Allaň ady bilen şu gün alýar şeýtan. Ynsanlaryň-da şeýtanlary, jynyň-da şeýtanlary. Aý, Allah Kerimdir, Allah Rahmandyr, Allah Rahimdir diýip, şu forum aldaýarlar musulman dogan. Şeýtan şu forum adamy Allaň ady bilen aldaýar. Aldatmaly Allaň kerimligine gürrüň ýok. Emma Allanyň rahmaty giňdir. Kime giň? Inne rahmatallahi karibun minel muhsinin. Nikukar adamlara Allah Taganyň rahmaty ýakyn musulman dogan. Hudaý diýip beren adamlar, özi gowuryp halka gowulyk etjek bolup beren adamlar, şolara Hudaý Taganyň rahmaty giň musulman dogan. Şolara Hudaý Taganyň rahmaty ýetjek. Şo taýdan şo muhsininden boljak bolmaly, nikukar boljak bolmaly. Allah Tagala indi elam etýär, Fel ýewm, pes bu gün, kyýamat gün, la yu'khadu minkum fidýe. Siz iki la ilahe illallah diýdiňiz, Muhammed Resulullah diýdiňiz, emma Yslama görä, Kurana görä ýaşamadyňyz, belki ters ýaşadyňyz, Yslama Kurana görä bolup berilerde gaýtam at dakdyňyz, olary masgara etdiňiz, olaryň garşysyna durduňyz. Bu gün kun la yu'khadu minkum fidýe. Sizlerden biz hiç bir fidýe almaýarys. Pul berip bir zat alyp siz bu gün kun azapdan gutaryp bilmeýäňiz. Ve la minellezine keferu. Kafirlerden biz fidýe almaýarys. Olardan hiç bir zat alyp da azat etmeýäris diýipdir Hudaý Taala. Ma'wakumun nar. Barjak jaýyňyz ot. Hiýe mawlakum. Şu ot siziň dostuňyz. We bi'sel masir, ne gadar ne gadar bir teleke jaý diýýär, Hudaý saklasyn. Otam şo daýda musulman dogan, etibar dile de, etibar söze de, etibar seň diliň bilen amalyň jur gelmeli. Aýtýan kepiň bolup bersin jur gelmeli. Hejabyň jur gelmeli, zekatyň jur gelmeli, üstüň jur gelmeli, kefiňde durmaklygyň jur gelmeli, hemsaýa ezýet bermesiň jur gelmeli, milletiň Hakyny iýmesiniň hakyna jur gelmeli, aldamatlylyk bilen jur gelmeli. Yslama görä ýaşamaly musulman dogan. Udhulu fis-silmi kaffe. Allah Taala näme diýýär musulmanlara? Dini yslama kamyl giriň diýipdir Hudaý Taala. Näinki bir gapdalyň yslam, bir gapdalyň kafyrçylyk, bir gapdalyň din, bir gapdalyň bidini, bir gapdalyň sünnet, bir gapdalyň bedgat. Allah Taala näme diýýär? Udhulu fis-silmi kaffe. Dini yslama kamyl giriň diýipdir musulman dogan. Olam şo taýdan inşallah Taala säý edeýli, kuşiş edeýli, hakkany ulamalaryň jelesinde oturyp, şuňa meňzeş gürrüňleri eşidip, öz hakyky imanlary ýaşap-da, Allatagaladan umyt edeýli şu dünýeden imanly gitmeklige. Amal etmäni hahyşatyň yzyna gezip, halkyň yzynda gezip, Halykdan el çekip, iliň yzynda gezip, dini depeläp, şu bir meni imanly men giderin diýip hantama bolmaklyk musulman dogan, munyň her bir hakykatdan daş ýeti. Allah hemmämiziň soňuny iman etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.